وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Ey Muhammed, sen qawmuna ayt, biz enbiyalardan muhkem ahd alan vaqtymyzy. Biz senden ve Nuh'dan ve İbrahim'dan ve Musa'dan ve Meryem'in oğlu İsa'dan ahd-u mithaq aldık. Ve şolardan nihayetde muhkem ahd aldık. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. Ta doğruçulardan kıyamette doğruçuluklarından sual etme üçün ve Allah tebarek ve taala kafirler üçün nihayette güçlü azap tayarlap koydu. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. Ey müminler, Hudaýyň size beren nimetini ýad edin. Wagty ki size köp leşker hamle edenni. Pes biz şolarga yelini we sizin görmeýän leşkerlerinizi iýerdik. Ve Allah tebarek ve taala sizin etýän işlerinizi görýändir. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. Wagty ki şolar deräň üstünden geldiler we deräň aşagyndan geldiler. Ve wagty ki gözler düşmanyň köpdigini görüp hyra boldy we galplar bokurdagy geldi. Ve siz Hudaýa her zatny guman etýärdiňiz. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Şol makamda müminler azmaýyş edip we güýçli eztirapga doçar edildi. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. ويادت münafıkların aydan wagtyny ki münafıklar we ol tor adamlar iki galyplarynda nifaq meredi bardy aýtdylar. Allah tebarek we taala oşoň Resuli bize wa'de etmediler, meger yalandan wa'de beripdirler. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ويادت münafıklardan bäzileriniň aydan wagtyny. Olar aýtdylar: Ey Medineň adamlary, siz üçin şu taýda jaý ýokdur. Pes iýdiňize Medine gaýdyň. Ve münafıklardan bir ferqalary peýgamberden ijazat dilerler we aýdarlar: Tähqiq biziň öýlerimiz muhkem edilmäni açyk galdy. Biz gidip öýlerimizi muhkem edeyli. Ondan soň ýene jeng meýdanyna geleyli diýip. Ve halaniki olaryň öýleri açyk däldir. Belki muhkemdir. Olar istemýärler, meger jeng meýdanyndan gaçmagy istýärler. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. وeger şol ejazat isteýän münafıklaryň öýlerine hemme taraftan daxil bolunsa, yani bekulli harap bolup hemme ýerinden daxil bolmagy imkan bolsa, şonda da münafıklardan murtat bolmagy isteseler, isteýänleriň maksady hasyl bolar. Oşa hakda muattal da bolmazlar. Meger bir azajyk durarlar. Yani tarafyň kefini eşitip bolýan mikdarynça durarlar. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. وحالانiki şolar, yani
ejaza istep meydandan gaşşak bolýanlar Handakdan owwal Hudaýa ähd-i misak berdiler, arka öwrülmäýli. Kıyamatda sual ediler, Huda bilen eden ähdiňize wafa etdiňizmi diýip.